Bismillahirrahmanirrahim. Ve atal mala ala hubbi malı mulkly dogan. Gawadam boljak bolsaň maly mulkyňdan infaq etmeli bolarsyň. Musulman garyp doganyň elinden tutmaly bolarsyň. Öýüňe mehman gelýändir, dilegçi gelýändir, hiç moda boş gaýtarma. Bu manada bir wagtda bir gün bir musulman doganyň mesçitde namaz okyp duran be. Aham bir dilegçi gelipdir. Öyle düşünmeli görürüm ha. Dilegçi gelipdir mescide giýjenrak bolmaly. Inni ýyzyna öwrülmeden, ýyzyna aşmadan kadim zamanna ýyzyna aşmadan bireme daşrak. Aham kim men öýüne gitjek bir gece mehman etjek diýip, aham mescidin imamy bamışdyk akydipdir öýüne. Muňda bir zananasy bolmaly, hewr azaby. Mehmany ýokş görýärrak, ýüregi dalyk ýarrak. Öýe götüripdir, ay bir gece bolsa bolsun, zeyrenip taň atyrypdyr da bula. Nahar bişiripdir, muňa şam beripdir, bir gece ýatyrypdyr. Emma ýöne etýän işine narda, bir forum minneti ba bolmaly gapdalyna. Aham erti bolupdyr. Erti ýan kadam şu obada ýene de beýleki musulman dogandan zat dilap barsyna ýene de ikinni bolupdyr. Aham ikinni bolanyna mescidde gaýgyp duranna men bir gecede galmaly boladym, kim meni öýünde mehman saklajak diýenni onda hiç kime almadyr. Ýene de şu imam ay bolsa bolsun, qyçyk bolsa da barada der sadip öýüne akydipdir. Öýüne akydanda zananasy o öňkü gyjak narahat bolup oturan bir gyjak bu ne gatirdiň momon diýip oň gözüne iki bolup görnüp durar. Öze iki bolýada düýün bir näzir etjegimiz, geçirjegimiz bilmedik. Zordan da gatyrdyk. Bunu iki däne etip getirýän amman diýip adam şuna gurrun baryny aýdypdyr ha. O ham şeýlelik bilen ýene zeýrenip nahar beşerip teýýar edip çaýda teýýarlap daň atyrypdyr. Erti namazdan soňra erti namaza barýa haly ýanky mehman o zenanan gözüne üç bolup görnüpdir. "Wy bir iki makadiýatym üçmüşdik de bola" diýip zeýrenmäne durupdyr ha daňdan ýygyna. O ham ulamaly ewliýalamyny ders edip aýtýar. Der asl mehman bir dänemişdik. Emma mehman bir däne bolmakly bilen mehman gelýär, gapdandan öz arshaly bereketi bilen gelýär. Şonu düşündirjek bolup iki köketdir gözüne. Mehman hemişe öz arshaly bilen gelýändir, öz bereketi bilen gelýändir. O ham çykyp barýakan näme üç bolup görnüpdir, çykyp barýaka öýden näme bela bolsa sawup barýar diýär. Musibetlerden, zindigiň kynçylyklary, şaýat çağan tasadyf etsen, şaýat bir muşkily giretdiň, şaýat bir janyňa, malyňa bir zat düşdün, o ham mehman çykyp barýaka üç bolup kökedanşa da öýden belany alyp barýar diýip ulamalar şonu ders aýtýar. Pes ey musulman dogan, hemişe sen tükanyňa dilegçi gelýändir. O senden kesek bolup o hedef bilen gözlemesen, sen näme bilen gözle Hudaý Taala maňa kökläpdir. Men malym bilen şu benden hajati bitjek. Ondan sonra da şol adam alakamda tükandan çykyp gitdi. Guya sen tükanyňdan kän bolakan berşe kasti ýalak, çekin bergeşt gelmek ýalak kän bolakan musibetle çykdy hesap edäwa. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.